Bismillahirrahmanirrahim. Yaratgan Allah'tan maqtovlar, şükürler bolsun. Paygambarga salamlar, salatlar bolsun. Hormatly Taşkömür şäheriniň turgundary, jana Taşkömürlük bir tugandar. Bugün agay 28 aprel bolup kaldy. 29 bugün. 29 aprel 2026-yıl. Taşkömür Sadaka Birimliğinin uyuşturuşunun negizinde bugün akay jarandarыбызга 40 kap un, 2 litrlikten 40 litre may tarqatylyp atat. Emne deybiz, Allah Taala kılgan şu jakşylygyňardy kabul kılsyn, eselentip göýüp bersin. Paygambarymyzyň hadisi bar, biz aytabız. Oşonu hakykaty jürekke keltire albaýyz da. Paygambarymyz hadisinde aytat, bu sadaka 70 belani götürет deydi. Sadakada 4 sululuk var deydi. Birinci bergen sadaka sebepli Allah Taala bardyk belani götürет deydi. Sadaka sebepli Allah Taala rızıklarını genen kılat. Sadaka sebepli tozoko tosma bolat, sadaka şeytanı güýüzet diýen. Paygambar da aytgan, jarym kurma berip bolsa dagı özüňi tozokdan sakta dep aytgan da. Bul jerde har kim owa köpçülükdi sal menen bolat. Biri 100 soň berip atat, biri 1000 soň berip atat, biri 200 soň berip atat. Kıskasy tapganyny berip atat. Uşul sebepli ança bir üý bileniniň muhtaçyna jarap atat. Allah Taala kabul kılsın. Bardyňardyň niyet tilegiňerdi orundasın. Allah Taala ne niyetiňer bolsa eselentip bergen bolsun. Sadakada 4 suluk bar degende şu 4 suluk nasipsin. Näke Çingiz Taksurubuzda uyuşturup uşul jerde wagtysyn bölüp atat. Bu tuganybızga da Allah Taala ömrüne berek bersin. Men de çakyrmakçymyn, hormatly Taşkömür turgundar, sadaka birimliginiň müçeleri salymyňardy koşup durla, ayabagla, köp tükürse köl bolat, köl tolkusa sel bolat. Köp adam bir uçtan berse toyguzat, bir muçtan berse öldüret degende bu köpçülüktükü jakşı eken. Allah Taala baryny kabul kılsın, baryňardyň üýüňerde tynççylyk, amançylyk bolsun. Allah Taala dünýä ahiretini baktylyk bersin. Allah Taala ынтымак, birimlik bersin. Har bir üýde jaşoga berek bersin. Allahu akbar.